Ojuman köýtün nanyňy aýrybaba beýikliginden ýoly düşeni aýrbabadyr garpamyk, gyşyňy ajaýyp gözelliklerini synlap başyna towşanjygy hemde şadyan dostlaryna gabat geldi. Olary milli ýyl müçünamatyna täze 2024-nji Lu ýylyna alamatlanýan balajygyň gözlegine çykanlyklaryny aýtdylar. Şeýlelikde olary täze ýyl şadlygyny buşlap, gadymy lebabyny owadyr şäherlerine bayramçylyk seýline çykdylar. Täze bu şuhşonuň ýoly etrawyň çägini şuýlaňy sentýabr aýyna açylyp urunmagy berilen 59-njy orta mekdebiň üstünden düşdi. Aýdbaba dar garpamyk mektep okuwçylarynyň joşgyny goşgylar hemde hoş owady aýdymlar bilen mehirli garşy alyndy. Etrapda şu okuw ýylyna açylyp urunmagy berilen 60-njy hemde 61-nji orta mekteplere gurulan gedençlerim bayramçylyk şadlygy bilen ýokary ruhlantygy besendi. Soňra aýdbaba hem garpamyk dostlar bilen ýa-ýa kyna köýtüne etrawynyň dostlyk şäheriniň çägine gurulyp urunmagy berilen Akbulut hojuluk jemgyýetine degişli bolan gowry garyny guruluşyk materiallaryny öňürýän önümçilik desgatyna geldi. Soňra täze ýylyň gahrmanlary tamamlanyp barýan 2023-nji ýyly welaýatyň Kerke etrawynyň çägine gurulyp urunmagy berilen 27-nji çaýlar bagyna bardylar. Aýdbaba hem garpamyk dostlar bilen 2023-nji 2024-nji okuw ýylynyň başynda açylyp urunmagy berilen Halij etrawynyň 31-nji, Saýyd etrawynyň 62-nji umumy bilim berýän orta mekteplere aýlanyp gördüler. Täze ýyl bu şuhşary dostlar bilen Saýyd etrawyna durky täzelenip urunmagy berilen etrap hasahanatyna da bardylar. Täze ýyl bu şuhny alyp barýan ardyly mehmanlar welaýatyň Çerju etrawyna 63-nji orta mektepde mehmançylykda boldylar. Şeýle mazmunly bayramçylyk gedelenji Çerju etrawynyň 64-nji orta mektebine de guruldy. Täze ýylyň gahrmanlary şowly görkezli bilen jemlenip barýan üstümizdäki ýylda Liverpool aýatynyň Dänew etrawynyň çägine açylyp ulanmagy berilen umumy bilim berýän 45-nji orta mektebiniň okuw şertleri bilen ýakyndan tanyş boldylar. Soňra täze ýylyň bu şuhşary şuýlaň oktyabr aýyna Dänew etrawyna durky täzelenip işe girdilen etrap hasahanatyna baryp gördüler. Aýdbaba hem garpamyk şadyan dostlar bilen Dänew etrawyna şuýla açylyp ulanmagy berilen Bagtyar çaýlary dyň jarş merkezine geldiler. Soňra Aýdbaba welaýat merkezi Türkmenaba şäheriniň iň gözel ýerine gurulany gedenç bilen ýürüýüşi dowam etdi. Welaýatyň baş baýdak meýdançasynda Liverpool aýat kitapxanasynyň öňünde bezilen täze ýyl arçylary owadan keşif bilen tapawdynyp bayramçylyk öz borçly bedeg berýär. Esasy dawra Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde welaýatyň baş arşatynyň ýanyna geçirildi. Bagtyar körpeleri täze ýylyň gahrmanlaryny şadlyk şowkun bilen mehirli garşy aldylar. Aýdbaba bayramçylyk şäherine gatnaşyjylary täze ýyl gutlaklaryny ýetirdi. Hemde welaýatyň baş arşatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawratyna gatnaşdy. Jadyry taýajagyň gudraty bilen täze ýyl arşatynyň ışıklary ýakylyp, daş töwerege dürli öwüşünli reňkler bilen ýalkym saçdy. Munyň özi hormatly prezident we arkadaly gahrman serdarmyň parasatly başlanygyny toýlar-toýlaşýan diýarmyda bereket, rızgal döwlet getirjek Bagtyar zamanamyň ýene bir täze ýylyň şany gurulýan bayramçylyk dawralaryna öz borçly boldy. Belent kenglerde ýangynan şyrny wada aýdymlarda dünýämizde bagyt paýlap, täze özgörüşleri alyp geljek täze 2024-nji ýylymyzda berkarar watanymyzda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamydan hemde arkadaly gahrman serdarmydan rowaj işleri wasp edildi.